aleyküm gayrısız. Ne böyle haşlayan? Ne oldu? Men okuyacak öyle. Ağadan kalkım gitti ya. Okuyuveryen mi olur? Kovu diyelim. Gitkin oğlum, yok mani gitkin. Ne oldu? Otayda uğrayamışlar ha. Dilekte durmasalar olur. Gitkin okudu ortun kuzuyor. Ha bir yerde, ertiyeden takşıma çelli baylın koyunu bakıyor. Sonunda da takılalan o. Tersiz açın şarpı yiyor. Kalkın kafeye değil bulunmasa o da sana git derdi. Ben okuyam bile bak ya, da bile bak. Öğrenirsin. Öğrenirsin. Hani, yürü bakalım. Kitabı halkın akıl payı sinenler oğlum gayrısız. Naş kitabı maktumulu yazıptır. Olun ha, garip seni yığılımı, şiirdek bolursun deyiptir. Men o güller görmen. Me, al, oku. Bu tane sözleri halkına getir bağlam. Onu ve pahalı ol gayrısız. Geçen ömrün yeter yetmediğini dereden canına salıp saygarmak mümkünler. Onun uzunluğunu, kıyıkalığını da metreden ölçemek olana. Geçen ömrü öz dövründe dören, başından geçen tanıdığı vakaların söylendiği bak, hem de dövrün talabına göre hareket eden dosyaların söylenip tercihmetsin. Men özümü yaşlar bilen dengdur şatar ediyen. Ama daha gari başım benim şol fikirimi buluşturuyor. Yatta alın tanıdığı vakalar benim iki doğrun adamı doğumu tasdikliyor. Men Türkmenistan'la ilk bolşeviklerden biri olan bütün Orta Asya hem Kazakistan'ın meşhur devlet hizmetkarı olan bir adam insanı. Şol adam arada da gururun veretim ediyor. Şol adam Kaygı Atabayev'dir. Ağacan Serdar, sabredin. Yine de ağaçlarımdan ol okumu oturuyor. Sabredin. İki ayaklı iki un ne diyenler de. Kıdır vakit veren dünyalı. Hazır olsa on bızatlardan baş sıkıyar o. Hava. Kaygısız men in onu da kuşlamın biri. Köp tavalın cenab direktör, men edilen yaşlı hiç sasan onu diyenlerden. Yine sorsun ne men size. Koyuverin. Çağdadır okutmak men borcum ahire.
Onu Taňyr ýalkan jinap direkdir. Inim üçin men ýem düşüň 10 pilap koydum. Uly işleri bitirip boljak. Pul. Siz meni çağırdınız mı Vasil Vasilyevich? Hova gaýgy. Kalan. Haydi öleme gaýgy ýigit çykyp gidipden men seni ýörüýtip görmäge geldim. Jinap direkdir. Tejen pristavçyn Yaman Dilmas bolmasa gerek. Dilmaç? Sen gaýgy etme. Minneti ağaňdan çek. Men bar zat öňünden gürleş koydum. Dilmaç olsaň, hakykaty bolşýar aýtgan, naçarnyğa yarar ýaly etip ýöýmeli bolýar. Sen hakikatin kime gerek? Kimedin ni? Uli işleň başyny tutar. Men mugallim bolapym gelýär. Ben tek tapan alıp bilmändir jinap direkdir. Gaýratyň döwrüde bolyň. Men gitdanýa bagyrdyma garaşýanlar. Gaýçyn dip geçer. Hakikat gözleseň kötü ýmer bolarsyň gaýgysız. Bilýän Vasil Vasilyevich. Ondan Rusiýadan siziň näme üçin sürgün edilenini men bilýän ahry. Onna oğlum bolmakçy da. Hawa. Adamın çağalık döwrü udaga çekýär. Ýigitlik döwrü bolsa çalyp geçýär. Ýaşlygyň dostlugy hemişelik ýatda galýar. Türkistanyň Moğollar seminariýasyny okuyan gaýgysyz bilen Muhammed Uly dogana koşupdy. Olaň dostlugy garnaşlykdan hem ýakynly. Olar geleceğimiziň bagty halka hyzmat etmekde dip düşünýärler. Emma gaýgysyň öz dostuny kemterräk düşünýän wagtlaram bolýardy. Ine gyzylar batda goýgulan turupdyr. Bary bir suw pürkülenýär derler. Etmekleri mümkün. Ben tek başlangıcı. Adancıkta, marıda, tarıqta, kakada dayganlar baylan suun toğup başlattırlar. Olar salığı tölemekten boyun kaçarttırlar. De, onu bizde de başlap bolsa bu. Näme bilen dayganlymydyň işlemeden çekýän jewri Rus proletariatynyň gydan ýeňildir öýdýämiň. Ýa bolmasa biziň baýlamyz Rus pameşiklerinden öýdýämiň öýdýämiň. Meni görürsiň öli bütünlei başgaça döwür geler gaýgysy. Sene padşahyň taýdy kerekden öýdýäňmi? Şu gelenemek. Ýöne sen muňa düşünmejek bolýan. Dur. Aýdýanyň jany bar bolmagy mümkin. Ana men bir wagtlar çöpendüm. Baýlan tygyryny bakýadym. Padşahny okuy berdi. Padşah sen näme üçin okudyny düşünýärmi? Halkymyzy töwetletmek üçin. Yok. Bilmedin gaýgysız. Padşah sen nirä kuşgursa, şo ýerden ýürmek üçin okudýar. Vesselam. Yok Muhammed Kuli, sen ýalňyşan bolayma. Sen ýene de bir adam üstünden nararsyň. Padşaha garşy çykýan adam diýip men mollum Vasil Vasilyevich ortaýdan türme etdirler. Gaýgysız. Sen men gaýdan näme düşünmejek bolýan. El gowty şigürler goýarlar. Birden tewşäýme. Berepler.